Esenlikler ýurtdaşlar, giç ýagşy. Hoş geldiňiz kärdeşler. Ýurtdaşlar şu gün hem bir ýene biz hemişeki etişimiz ýaly Türkmenistana ýagny Türkmenistanyň ýurtdaşlaryna degişli bolan maglumatlary paýlaşjak bolýarys-da. Indi syn eden bolsaňyz TikTok sosial medianyň TikTok platformasynda käbir indiwiduumlar persona diýen aýdaýyn. Şol persona nämäni göterip bilýän bolsa statusy. Şolar indi halka şeýle bir çagyryş getirýärler-de. Ana, ana mana bu gün bu gün erte näme başlajak? Hereket başlajak mertler gerek bize, merdanalar gerek bize diýip halka şöyle ýüzlenýärler-de, geliň biz bilen ýüzbe-ýüz görşeliň. Ondan siz gelseňiz bizler de şugullar zatlaram ýüze çykaryp bilýäris zat. Şonuň ýaly bir çagyryş edýärler-de, ýagny sözlemleri ulanýarlar. Türkmen halkam indi näçe ýyl, on dokuzdan bäri indi 25 daş bar. Şonça ortada experience, ýagny bir tejribe toplan halk bardygyndan habarlary ýokmyka diýip düşünýän-de. Entegem bu türkmen halkyny ýakma ugrunda bular näme etjek bular? Podstawlýat etjeklermi? Näme şu hakda bir gürrüňdeşlik etsek? Bular näme sebäpden beýdip ýörler? Bulara häsiýet bolup gitdimi beýle türkmen halky ýakyp ölmek ýa agalar barmy, iniler barmy bulara näme wagtal-wagtal tatkalaryny üýtgedip duruň diýip aýdyp berýän. Her kim öz düşünjesini aýtsa, ýurtdaşlarym hem habardar bolar, aşakda kommentlerde ýazarlar, gerek bolsa tankytlarlar bizi. Oguzhan, eliňi galdyrypsyň, buýruň kärdeş. Salam kärdeşler, sag bol Merdan beg. Salam eziz watandaşlar. Dogry belläp geçdiňiz. Şol aýdýanyň TikTok platformasynda bir peýda boldy. Halka çagyryş edýärler. Geliň çykyň. Biz bilen göni ýüzüni görkezip çykyň diýýärler. Bu bolsa halka bir duzakdyr. Öňem 2020-de bu duzak edildi halka. Sebäbi konsulyň öňüne baryň, o ýere baryň, bu ýere baryň diýip, halkyň bir giden öňüni öňüni aldylar-da, gidip barýan bir protestiň öňüni aldylar. Bu-da ýene aýny şo protestiň biridir, ýöne bir üýtgeşikdir. Bu-da görün görüntükli şekilde diýe-de, ýüzme-ýüz görüşeliň diýe. Şundan gaty ägä bolmaly halkymyz. Sebäbi tek-tekden ýüzüň suratyny çekip aljaklar, maksatlary bu. Ondan soňra-da ýene-de bir gidip barýan protesti ýatyrjak bolýarlar. Şonuň üçin halkym mundan gaty ägä boluň, bu bir duzakdyr. Bularyň maksady bu halkyň oýananyny islemeýärler. Bu halky öýle samsyk görýärler. Sebäbi belki özleri Diýibilerler ýöne biz halkyň bu gadar samsyk däldigini biz açyk görübilýäs halk aýaklanjak ýöne halkyň aýak aýaklanmasyna-da şular ýaly adamlar öňüne böwet bolmana çalyşýarlarda öňüni aljak bolýarlar halkyň şonuň üçin halkymyza-da bir duýduryşdyr ägä boluň her bir ýüzüňizi görkeziň ýa-da telefon nomeryňyzy beriň ýa-da ady familiýaňyzy beriň diýende ynanmaň. Öňem pasport kopiýa çöplediler, halky şöýdüp yza serpikdirdiler. Ine 2020-nji ýylda bolandyr bu waka. Täze gelenler bilýän däldirler. Şonuň üçin halkymyz Ägä boluň, bular ýaly zatlara oýuna gelmäň. Bolýa, sag boluň. Bolýa, bolýa, sag boluň. Diýmek, sabotaž etjek bolýar bular. Şeýle bolýar-da. Meň düşünişim-ä şeýleräk. Parahat kardeş, buýruň. Salowmaleýkim watandaşlar. Agşamyňyz haýyrly bolsun hemmäňize. Hop, kärdeşler, Merdan beý, sag boluň sözleriňiz üçin. Hawa, Merdan beý, sabotaž. Aýny edil 2020-nji ýyldaky Muhammet Düýejiň Hany konsulyň öňüne baryň, näme ediň diýip wägirip çagyrýan wagtda ana şol, şol oýun täzeden gaýtalýarlar. Ana şo adam ýol ýapykka Halmyrat aga aýtdy. Häzir Türkiýäniň içine ýasak girizildi watandaşlar. Gadagançylyk girizildi, köçä çykmak gadagan, sizem ötäp barjak bolýaňyz, sizi heläk ederler, tutarlar, bu bir duzakdyr, gorkuzmak üçin edýändirler diýip aýtdy. Ýöne halk düşünmedi. Hemmesinde hyjuw bar, gaýrat bardy şo wagtlar. Güýç bardy, begenişip gitdiler. Hakyky düýejigiň aýdýan dogrudyr, hakykatdyr diýip ynanyp. Olam ynandyrybam aýdýar-da, alýar-da, duzak gurýar-da. Onsoň Halmyrat aga aşakda galdy, ynanmadylar. Köşeşdirjek boldy, ýumşak söz bilen. Şonuň netijesinde aramyzdan menem bardym şoň şaýat, şolaryň içinde menem bardym, janym şaýat. Hem at familiýa, at familiýa jemlediler. Familiýa, pasport kopiýa jemlediler, pasport jemlediler. Şol adamlaryň hemmesiniň öýüne bardylar. Ýurduň içinde. Ýekän-ýekän. Ana ýene-de şol oýun gaýtalanýandyr watandaşlar. Proteste, mitinge çykjak bolsaň at, familiýa, pasport, nomer, telefon nomer, suratyň gerek däldir. Öz höwesiň, öz islegiň bilen barmalydyr. O planyň diýeni bile barsaň bolýan däldir. Her kim öz kellesini işlemelidir. Ine muňa agzybir bolduk, agzybir bolalyň diýip çagyrýandyrlar. Agzybirlik diýip zat ýokdur watandaşlar. Diňe pikir birligi bardyr. Seň meň pikirim pikir bir bolsa, ol hiç wagt aýryşmaz. Ana şol agzybirligi kim gelse geläýsin aýryp bilmezler. Ýöne agzybir bolsa biriniň diýenini etmeli bolýada, onda bolanok ol. O nädogry pikirdir. Hökman duýgy dogry düşünmeli, diýilýän sözlere analiz etmeli, kim dogry aýdýar, kim ýalan aýdýar. Kimiň diýenini diňlesek gowy, öz kellämiz gowy işlemeýär, bulaňky işleýärmi diýip şony analiz etmäni başarmaly watandaşlar. Bu bir duzakdyr diýip düşünýän. Dikkat ediň özüňize. Men üstüni ýetirin watandaşlar. Sag boluň minnetdar sözleriňiz üçin. Hä, indi Parahat kardeş şöyle bolýar-da, bularyň dillerem süýji, owadan-owadan sözläp diliňe bal çaldyňmy diýýärler-ä şoňky ýaly. Halky ýalňyş hereketler etdirjek bolýup durlar-da, büdretjek bolýarlar. Bolýar. Men şöýleräk düşünýän. Arslan kärdeş, buýruň. Esenlikler ildeşler. Ya sag boluň kärdeşler çagyrynyňyz üçin. Ýa bu bu oýny bularyň öňem ýaşadyk dogry aýdyp geçdi. Parahat kärdeşim menem bardym şoňa. Men şo şo döwürler näl diýsem munuň ýaly bir syýasy oýunlardan, syýasatdan, politikadan düşünmedik döwürlerim. Şo döwürler hemmesini hem diňleýärdim-de. Soň şonda Halmyrat aga jan edip kän aýtdy. Barmaň, görünmäň, oýundyr bu zatlar, duzak. Soň puşman edip oturmaň zat diýip kän aýtdy, düşündirdi ýaşuly Halmyrat aga, Sapar aga. Sag bolsunlar. Indi häzir ýene-de näme üçin şol oýun, emma başgaçarak terzde näme üçin bu oýunlary edip otyrlar diýen bir düşünjeler gelende. Birinjiden-ä şu zat bar. Birleşeliň diýip gygyryşyp ýörediler. Agzy bir bolaly diýip ýyrtylyşyp çykdylar. Boýunlaryndan geçdi halk. Ýene-de şu oýunlaryny gursa işlän ýok bu oýunlary. Arada bir edibem aldylar. Indi bolsa aýdan sözlerine serediň-ä. Indi ýüzümizi açyp açyk-açyk diýýär. Bu işleri indi asyl sebäbi şeýle dip düşünemän. Bularyň ellerinde häzir toplanan maglumatlaryna göre halkyň dawlenisi güýçli galandyr. Şol sebäpden bir zat edip ýenem bir şunuň ýaly bir çäreleri geçirip halkyň gazyny badyny gaýtarmak şoň ýaly bir. işlerdir diýip geledi aslynda. Köküne seretseň. Sebäp mene halkymyzy ýurt daşynda öli otyr. Bular maşgalalaryna jesetleri baran ýok. Orsýede ugradyp, o taýda-da bir topar neme boldy, prokol boldy bularyň işleri. Ene maýory çykdy, başga çykdy. Özümiziň kärdeşimiz çykdy, Aýjahan hanym. Bularyň karoç nimesi garaz oýunlar açylyp başlady. Indi şoň ýaly oýunlar açylyp başlan soň ýene bular elinde kontrolda kontroly elinde tutmak üçin ýene bir çäre geçirmelide. Bu çäreler hem halky gorkuzyp, gorky bilen diňe bularyň sistemasy diňe gorkynyň üstünde durarlar. Ýene-de şoň ýaly gorkusyny güýçlendirmelide. Şoň üçin hem şular häzirki oýny ýene şo öňki oýny başgaçarak görnüşde alyp baryp otyrlar-da. Sen iş etjek bolsaň, ýurduň aladasyny edýän bolsaň, o gerek däl başga bir ýerden aýry topar açyp ýa ýenem bir zat edip aýry çagyryş etmek dogry dälmi? Hakyky gurluş bar edilip oturan, kararlar alynyp oturan. Şularyň şu kararlaryň al gurujy mejlisiň alan kararlarynyň öňüni almak üçin halkymyzda ýene-de şunuň ýaly çäreleri geçirediler-de. Häzir indi şunuň ýaly ýerleri hem bar. Meselem, Hiç kim çykmady şulara hiç kim jaň etmedi. Soň näme dedi bular özleriniň adamlaryny ýaňky täze ses ýenem bir zat goşarlardan ene biziň bilen habarlaşdylar. O mert ýigitler bar eken ýenem bir zat özüniň adamlaryny garaz çykaryp ene buda subutnama bize jaň edip otanlar köp. O geliň goşulyň dep yzyny şuň ýaly gelmesi üçin aldalap çagyrarlaram bular. Ondan soň näme ederler diýip pikir edemem. Ondan soň ýene Tarakan otdel bar. Bularyň ad adamlarynyň eli bilen ýa dili bilen halkyň arasynda şuň ýaly sözler başlady. Ene çykdylar-da, näme boldy? Ýygnadylar. Barma, sesiňi çykarma, görünme. Bu syýasat mundan uzak tut. Boş zatlar, munuň ýaly zatlara uğraşma. Dep halkymyzyň arasynda ýaňky Tarakan otdeldiňkiler ýyrtylyp başlar. Çünki görüp otyrsa, edýän sözlerinden, gürrüňlerinden, utkalarynyň köpüsini hem tanaýas, bilýäs hem. Utkalaryndan hem gorkmyn ýüzlerine aýdyp başladyk. Halkam gorkmyn aýdyp başlady. Şonuň üçin hem şu işlere ýene-de bir näme aktiwni mereperet edipdimi? Ýa şular şoň ýaly işler de bu ýene. Ho men şuň ýaly pikirler, düşünjeler geçdi. Şuny aýdyn dedim. Sag boluň. Hawa, bularyň esasy hemmesi maksady halkyň ýaňky aýdyşyň ýaly gahar-gazaby neme edip ýokarlaryna göterilip şu wagtky kukla häkimiýete başaramazlygyny Russiýanyň bar ýerli ýerüsti ýerastyny baýlyklaryny başga döwletlere edip dogry oturandygyny özleri diňe süňk ýalaýanlygy ort iki ortada-da halkam erkin däl ýurt başga koloniýa deme halkymyz ykmanda bolup ýöne şo zatlara garşy bolup başlan halkyň öňüne hereketine böwet basmakçylar ondan soň bulaňam ýaňky aýtşyňyz ýaly her türli taktikasy bar Birde çagyrar, agzybir bolarlar diýer, birde geliň diýer, birde ine bardyk diýer, birde ine bunu iş bitirdik diýer. Şunuň ýaly nämäniň hereketiň öňüne geçjek bolýarlar-da halky. Piliň öňüne geçjek boluşlary ýaly-da bir her gezek öňüni ýatyrjak, öňüni basdyrjak, bir çukur gazjak ýa bir piliň ýoluny üýtgetjek. Şonuň ýaly gazýanlar. Mundan öň bir birnäçe ýylyň dowamynda 19-dan bäri hem edip ýören oýunlary-da. Şeýleräk, parahat kärdeş bu. Sag boluň sözleriňize. Dogry aýdýaň. Arslan aga, Arslan beg. Bular ýumşak gürläp, owadan gürläp, bular tejribeli-le. Bular näçe tejribeli grant alyp seni halky bulaň maksady halky gorky astynda tutmak. Aýyplanmagyň öňüni almak. Birek-birek bilen pikirleşmese pikirlenişmäň öňüni almak amajy bulaň. Ol halky beh bulardan Halka bähbit ýokdur bunuň diýenlerden. Wa bulardan halka peýda bolmaz. Diňe zyýan geler. Näçe alýaň diýse, şu çykyşyň üçin näçe alýaň diýip soraň şolardan. Bular grant alýar-da. Onsoň bir meň öz janly şaýat bolan zadym, ine biz Külöz mazarlygyna zyýarata gitdik. Şonda-da Baýram Allalyýew bir giden kagyz getirip, Aý men Türkiýä nimesi o wagtlar ýolky ýapykdy. Pandemiýa döwründedi. Aý ýol ýapykdy, açdyrjak, azatjak diýip bir giden kagyz getirip gol çekdirdi. On-ýigrimi sany adama. O taýda üýşüp otyrdyk biz gelip. Hemmämiziň adyny, familiýamyzy alyp gol çekdirip. Bu näme keýpine saglykmy diýsek, aý bu Türkiýäniň hemme näme edarasy baş başbakanlara, o başbakana, bu başga baş başkanlara habar etjek, hemme-de deň ýerden aýaga galsynlar diýip. E bizem ynandyk, gol çekdik. Ana şondan soň, ana şolam hiç zat bolmady. Indi diňe öýümize bardylar-da. Maksat seň kimligiňi bilmek, öýüne barmak. Öýüne baranda-da bularyň edýän zady ýok. Ýöne öýüňizdäkileri gorkuzýarlar. Öýüňizdäkiler aý seň ogluň beýdipdir, eýdipdir, soňra garry adamlar näme çagalar bilen garrylaram gorkýar-da. Aý bol oglum goşulmasana şu wagt üçin ýaşadyk, ýa gezersizler diýýärler. Bilenok-da ol garry adam indi Köpügi geçdi, azy galdy, geljek bize gerek. Meň çagalaryma gerek geljek. Ol ejem kakama gerek däl geljek. Ejem kakam indi geljegini gördi. 70-80 ýaşyndaky adamy näme etjek? Onuň üçin rahatça çaýyny içip, agtyklaryna oturan gowy. Şoň üçin olara saldyrýarlar. Olary milisiýa çagyryp, eýläk git, beýläk git diýip. Gorkuzmak, bularyň bary pikiri gorkuzmak. Onsoň şonda men habara çykardy Murat Kurbanow. Meň adym bar, familiýam bar, Dursoltanyňky bar, ýene bir sany gyz zenanyňky bar. Meň onda kimlik nomerim bar. Näme esasynda sen meň adamyň şahsy kimligi bilen işiň bar? Oň haky oňa saňa hak hukuk berildimi? Žurnalist bolsaň. Adamyň şahsy nemesini ýetirjek bolsaň, ýurduň içindäkileriňkini ýetir. O näme üçin aýtmadyň Geldi Kärizowyň gazanan üstünligini? Türkmenistan bir terror topary 7 milliard dollar tölemeli boldy 6 aýyň içinde diýip. Ony näme üçin aýdaňok? Myrat Gurbanow. Bagyşlaň. Allamyrat Rahymow. Allamyrat Rahymow. Aýt şonam. 7 milliard dollar halkyň millet Geldi Kärizowyň malyny talap, öýüni, malyny, mülküni alyp. Birleşen Milletler Guramasyna masgara boldy. Tölemeli etdiler. Aýt şonam. O näme üçin ony aýdýanda biziň biziňkini aýdýanda ony aýdaňok. Bular namartlykdyr, bu duzakdyr watandaşlar. Ynanmaň dikkat ediň özüňiz üçin. Özüňize dikkat ediň. Bular öýüňe atam bilen birinedem etjek zat ýok. Ýöne öýüňe barýarlar-da çagalaryňy gorkuzanlar. Olar gorkuzýarlar seni. Bunuň edýän işi ýok. Bunuň amajy halk gorkuzmak watandaşlar. Duzaga düşmäliň, duzaga girmäliň. Dogry düşüneliň, dogry analiz edeliň. Öz aramyzda gürrüň edeliň, watanyň kemçiligini, hökümetiň edýän işini birek-birimiziň ýaly gürrüň edeliň. Pikir alyşalyň. Gowy sözler. Ýurdy nädip düzedip bolarka? Nädip agzybirleşip bolarka? Şoňa gürrüň ediň öz araňyzda. Ýa öz araňyzda hökümetiň adamsy kenbe bardyr, o bardyr, bu bardyr diýýäňiz-ä. Ana şolaryň ýanyna ýanyna bilip gürrüň ediň, ýanyna bilip. Şonda ýeňýän, ýeňýänsiňiz. Bilip, gözüne seredip, seredip gürrüň ediň. Soňundan hem biraz sorar, näme dogry dälmi diý. Näme dogrymy diý, sorar özüne. Näme dogrymy diý. Şeýdip gürleşmelidir. Seň aýdýan dogry zat, seňki nädogry çykarjak bolýandyrlar. Näme dogrymy diýip, özüni haýbatly gürläp. Sag boluň watandaşlar. Diňläniňiz üçin sag boluň. Bolýar, sag bol. Oguzhan kardeş, buýr. Sag bol. Şu ýaňy Arslan beg gowy ýere degip geçdi-de. Şu iki sany topar bar diýipdi. Ne biziň geliňde diýdi, topar bolýan neme edýän bolsa diýdi, gerekkä munça guramalar diýipdi, dogry ýere belledi. Ine biz gurujy mejlisi guruldy. Gurujy mejlisi iş edip otyr şu wagt. Hazynasy bar. Indi men diýjek bolýanym şu gurujy mejlissiz döwlet gurulýan däldir. Gurujy mejlissiz döwletler Russiýa, Belarussiýadyr. Ine şular gurujy mejlissizdir. Ama gurujy mejlis bilen gurulan döwletler Amerika, Türkiýeden Atatürk hem şu gurujy mejlis bilen şu Türkiýe Cumhuriyetini gurdy. Ama şuny 100 ýyldan bäri nähili saldyryp ýörendirler duşman muny ýykyp bilýän däldirler şuny. Hem gurujy mejlisiň edýän oýny bu. Ne gurujy mejlis guran wagty döwleti 100 ýylam bolsa ýykylmaz. Ne döwlet temeli öýle gurlar gurujy mejlis bilen. Şuny halkymyz iyice düşünmesi gerek. Sebäbi biz hiç bir zaman bir parlament döwlet bolup görmedigimiz üçin bular diňe şo prezidentski sistema olam prezident bolasy gelýär. Bulam prezident bolasy gelýär. Bize gerek gel prezident sistemasy. Niýazow, ondan soň Ataly ogul hemmesini gördük. Bular hiç birisi halka peýda bermediler. Şonuň üçin parlament sistemadyr. Halkymyzam şu zatlara düşünmesi gerek. Gurujy mejlissiz gurulan döwletden döwlet bolunmaz. Dagalar, dagydarlar, pytradarlar. Sebäbi bir adam her dürli satyn alyp bolýandyr. Amma sen 125 sany parlamentde oturan adamlary satyn alyp bolanok. Ýa 150 sany adamy. Haýsy birine sen pul berip çykjak olaň? Şonuň üçin parlamentli sistemalar böyle işleýändir. Şonuň üçin diýjek bolýan zadym halkymyzam gelip şu gurujy mejlise gelmelidir. Gapymyz açykdyr hemmäňize. Her bir ýüzüňizi görkeziň, suratyňyzy beriň, telefon nomeryňyzy beriň diýip ýörülere ynanmaň. Eziz watandaşlar. Bular duzakdyr. Buňa berersiň, iki gün ýetmän öýüňe polis barar. Gapyňy kakyp durandyr. Öýüňizdäkileri gorkuzarlar. Şonuň üçin kesinlik bilen hiç bir ýerde şahsy maglumatyňy paýlaşmaň. Ne ýüzüňi, ne kimligiňi, ne-de telefon nomeryňy. Kendiňden başga, özüňden başga hiç kime ynanmaň. Şul adamlar duzakdyr, halka duzak guraýandyrlar. Öňem etdiler bul oýny, pasur-kopýa çöplediler. Şonuň üçin eziz watandaşlar seresap boluň, seresap boluň. Sag boluň. Dogry. Arslan kardeş buyur. E, sag boluň. Indi şu sırada yine bir zatlar bar da belläp geçmeli zatlardan birisi. Indi halkymyz döwlet sistemasına düşündiler biraz belli bir derecesi. Has gowrak, has nemerak, ýerlikliräk düşünip başladylar. Indi şu zatlaram gorkuzady-da, şo üçinem şuň ýaly çärelerini geçirip duradylar. Indi halk döwletini gursa näme bolady-da, meselem, lýustrasiýa geçiriljek. A lýustrasiýa geçiren wagty halkymyz kimiň kimdigi ortaýa çykjak. Halka garşy nähili edilen proýektler bar bolsa bular ortaýa çykjak. Bigünä adamlary kimler ýakdy, basdy, bular ortaýa çykjak. Ondan soňra halk döwletini gursa ýenem reforma geçirjekdir. Reforma geçirensoň näme boljak? Häzirki režimiň oturan adamlarynyň elindäki bar baýlygy gitjekdir. Hawa, halkyň ganyndan toplan baýlyklary bar, bular elinden gitjekdir. Bular şonuň üçin häzir ene şu oýunlary edediler. Bulara halk gerek däldir. Seretseň, telewideniýasynda gürleýändir halkymyz üçin, halkymyz üçin diýip. 30 ýyllap etmediler halkymyz üçin. Hiç haçan ýadyna düşmedi bularyň halkymyz. O indi mundan soňmy ýadyna düşer? Ýok, beter edediler. Şonuň üçin şu oýunlaryny oýnadylar. Geliň ýüzüňizi görkeziň diýip serediň. Şu sözleriň özünden belli şularyň oý sabotaždygy. O şonuň ýaly. Indi e, ýaňky gurujy mejlis e, dogry belläp geçdiňiz, kardeşim. Menem bir kitap okadyp maňa hazir kän bir nemesine ýetişem ýok okap. Şo taýda-da fransuz rewolýusiýasyny agzap geçedi. Şo ýerde hem gurujy mejlis gurupdyr-da. Şonda-da ýaňky halk bolup gurujy mejlisini goldapdyr. Gurujy mejlis hem döwletini gurupdyr. Serediň-ä Fransiýa ösüp baratan döwletdir. Bir sany fransuz halkyny görýän däldirňiz, bir başga bir milletiň öýünde ýetimçilik edip ýa syr-süpür edip ýörenini-de. O şonuň ýalyrak. Ondan soň watandaşlarymyz köpüsi aýdyp oturandyr-da, ýurdy nädip düzeltmeli zat diýip-de. Birinji bir men öz düşünjemdekisini aýtsam, obadaşyňyz bardyr polisiýa, tanyşyňyz bardyr polisiýa ýa garyndaşyňyz bardyr polisiýa. Şolar siziň gözüňiziň öňünde bile ulalan adamlaryňyz-da, şolardan çekinmeýäňiz garaz. Urup ketdetdiňiz köpüsini-de köçede kowalap meselem. Şolara aýdýaňyz. Siz tanaýaňyz-da şolaryň nähili kemçiligi bardygyny bilýäňiz. Sizden şolar çekinýär. A olary tanamadyk halkymyz bolsa, olardan çekineli. Şonuň üçin ildeşler tanyş bilişiňize aýdyň diýiň şolara. Eliňi çek, seň ýalylaryň ýüzünden meň maşgalam bozuldy gidip oturan. Garaz şu sözleri aýdyň şolara-da. Mene çözgüt şunuň ýaly ýerlerde ýatyr ildeşler, ýigitler. Ýurdy düzeltmegiň meselesi-de. Şuny görşin dedim. Bolýar. Baýramgeldi kärdeş bu hakda ýagny bu duzak hakynda ýa bulaň taktikasy hakynda näme gürrüň näme maslahat beriberseňiz nähili düşünjäňiz bar? Sag boluň kardeşler, üç ýaşly ildeşler. Bu görşüňiz ýaly oglanlar aýdyp geçdiňiz. Menem şony 2020-den bäri görüp gelýän şo ýagdaýlary. Diýjek bolýan zadym şol her bir neme reklama ynanyp ýörmeli däl, azjyk soraşdyrmaly, deşdirmeli, düşünmeli. Özüňiz aýdyp otyrsyňyz, gördük, gören zatlarymy menem görüp otyryn. Üçin habardar bolmaly-da. Ýagny bir ynanyp ýörmeli däl. Bor häzir men Bor Merdan. Bolýa, bolýa, sag bol. Kärdeşler, wagtymyzam bir neme bolupdyr, ýöne aýtjagyňyz bar bolsa, soň jemläbersegem boljakda. Arslan kärdeş buyur. Hawa şu soň söze bir zat goşaýyn-da şu ildeşlerimiziň bilmesi üçin-de şular meselem gurujy mejlis Halmyrat aga bilen Sapar aga dagy çykmadyk bolsa şular hiç haçan çykmazdy ortaýa-da. Şu ýaşulular çykandan soň çykdy ortaýa. Ondan soňam şular diňe sabotaž gurýandyrlar hemişe-de. Ondan soňam 5 ýylyň içinde syn edendiriňiz, köpüňiz ildeşler bu zatlara göz ýetirendiriňiz, akyl ýetirendiriňiz-de. Hiç haçanam düýpli meseleye baran däldirler. Ýa agzaýanam däldirler. O halkyň bir ýerden bir peýdaly bir zady bolsa agzaýan däldirler. Şol zatlary unutmaň. Ondan soňam şu watanymyzy biz halk bolup gazanmasak ildeşler, bular kiçijik bir topar bolup bizi ýok edediler. Ýagny halky ýok edediler. Şu güne çenli ýok edip geldiler, ýene-de ýok edediler. O ine şu soňky 5 ýylda nähili halkymyz aýaklandy, düşünjeleri artdy. Internetlerde, urde, börde ýenem garaz hereketlerini başladylar-da. Şunuň ýaly şans gaýdyp goýmaýarlar şular. Şu gezek halkymyz ýurduny gurmasa, watany gurmasak, döwlet sistemamyzy gurmasak, ýa bular bizi alady, ýa biz halk bolup şu kiçijik topary alamyz ildeşler. Şuny aýtjakdym soňky söze sag boluň. Bolýar sag bol. Oguzhan buyur. Menem bir soň sözümi goşup geçeýin şu ýerde. Şu halkymyza bir ýene bir bildiriş bereli. Şu gurujy mejlis hemme iş üçin gapysy açykdyr. Şu watan hökmän düzelmeli, bolmasa biz ýok bolup gidýäs. Şonuň üçin watandaşlar özümiz däl-de geljek nesilimiz üçin şu. Watanymyzy düzetmelidiris. Bizden başga kimse düzetjek adam ýokdur. Muny düzedip berjek adam gelip seni ýene talajakdyrlar. Şonuň üçin muň gitjek ýeri ýok artyk. Bu düzelmeli bu. Gurujy mejlisiň gapysy hemişe açykdyr. Halkyň sesi kanalyna abene boluň, laýk basyň. Şu abenesi, laýky köpelse şularyň özleri ýykylýandyr. Her kesede ynanmaň. Ine size halkyň sesi. Ol hazyna bardyr, hazynada her kim bir dollardan zyňanda-da o hazyna şu wagta nähili çişip gitjekdir. O-da ýene-de size gaýtyp beriljekdir. Ol ine şu ýerde banklara pul ýatyrýandyrsyň hasaba. Ine şolar ýalydyr olar. Biz entek olar ýaly zat görmedigimiz üçin bize geň bolýandyr ol. Şonuň üçin watandaşlar gurujy mejlissiz döwlet gurulýan däldir. Geliň gapymyz açykdyr. Gurujy mejlise-de geliň. Halkyň sesi kanalyna-da geliň, abene boluň. Sag boluň. Bolýar, sag bol. Farhat kardeş, buyur. Sag boluň sözleriňize. Menem soňky sözümi aýdaýyn. Watandaşlar, şu Türkmenistanyň iň soňky şansydyr. Şu gezek almasak, almasak bizi alýandyrlar. Ýeke meni däl, ýeke meni, meni alan bilen ýurt düzeljek bolsa alyň meni häzir alyň, ýöne hemmeňiziň türk ýurduňyz ýok boljakdyr. Aý halk aýaklanyp öz ýurduna eýe çykmasa Türkmenistan ýeriň ýüzünde ýok boljakdyr watandaşlar. Muny ýatda saklaň. Bu her zaman internetde durjakdyr bu kaýtlarymyz, ses ýazgylarymyz. Diňläp bilersiňiz, görüp bilersiňiz. Soň ýatlarsyň, wah, şo wagt etmeli eken diýersiň. Ýöne şoň soňky puşman giç bolar, giç bolar, giç bolar. Iň soňky şansymyzdyr watandaşlar, iň soňky şans. Şu gezek almasak, başga soň bize düşündirjegem ýok, aýtjagam ýok. Sag bolsun, iki sany ýaşuly çykdy, mert durup düşündirdi, hemme zatlarymyzy, kemçiliklerimizi, etmeli işlerimizi öwretdi, aýtdy. Şuňa şuňa halkyň ýurduň ýagdaýyny aýtdy. Mundan başga bize düşündirjek ýokdur watandaşlar. Iň soňky şansymyz. Hökman aýaklanalyň. Bu dogry düşüneliň. Taýyn bolalyň. Onluklary taýynlalyň, onluklary. Taýynlalyň diýsem, hemmäň käçik bilen onluklary jemläliň. Onluklar düzeliň. Onlukda onluklarymyz köpelsin watandaşlar. Özüňe ynanýan, özüňe pikiri birin, aňlaşyp bilýän, düşünişip bilýän adamlaryňdan on sanysyny jigiň bolsun, doganyň bolsun, ejeň bolsun, kakaň bolsun, düş dostuň bolsun, şolar şeýdip şony jemläýliň oglanlar, watandaşlar. Onluklar önemlidir. Biriňi wagt bolsa onyňam üýşüň. Biriň liste çagyrdymy onyňam baryň. Ýöne birini çagyrsa arkanyňa gaçmaň. Işiňi taşla, işiňi taşlap baryň. Onluklyň biriniň içinde bir, bir dogry bir bilip bilerler. Milisiýany çagyryp görkezmek üçin, sabotaž üçin çagyrarlar edara, milisiýa gel bäri. Şonda hemmäňiz bile baryň. Birlik bolsa, pikir birligi bolsa, bular gaçýandyrlar, gorkýandyrlar. Eliňizde telefon bardyr, kamera bardyr, açyň kamerany, sesini ýazdyryň, internete goýuň, bu gündeme çykaryň. Internete goýuň, TikToka goýuň, YouTubea goýuň. O taýdan özümi alarys, ýetireris getirmeli ýerlerine. Gaýrat edeliň watandaşlar, berk duralyň, mert bolalyň, ýurdumyza eýe çykalyň. Bolmasa ýurtsyz galýandyrys. Indi kürtler, buluşlar ýurdy ýokdur, milleti, ýemesi ýokdur. Kürtüstany, Bulujystany görmersiň. Ana bizem şo boljakdyrys. Şu gezek almasak, biz türkmen milleti ýok bolup gitjekdir. Daşyndan gelen ol Amerika Amerika kömek eder, Erdogan kömek eder, Putin kömek eder. Ýok, ýok, ýok. Ýene bir zat ýok. Olar gelse özüne gul edip aljakdyrlar. Öňküden beter boljakdyr. Biriniň birine kömege garaşmalyň. Kömek garaşmak ýalňyş düşünjedir. Özümiz edeliň, özümiz edeliň, özümiz edeliň. Sebäbi ýurt biziňki. Ata-babalarymyz ýurt, ata-babalarymyz daýaw bolupdyr, mert bolupdyr, gahrymanlar urşupdyr diýip gürleýäs. Näme üçin şony? amal edemizok. Özümiz üstüne tejribe alyp, özümiz sapak edinemzok. Boş-boş öwünmäliň watandaşlar. Görkezeliň. Görkezeliň. Sag boluň watandaşlar diňläniňiz üçin. Menden bu kadar. Hawa dogry. Kramowyň baýdagyny arkaňa alyp Türkmenistan diýen bilen iş bitenokda. Pikir ýa kaýçan Parahat kardeşiň aýtşy pikir birligi watany ýa ýurdy erkinlige çykarmak üçin pikir birligi gerekdir. Bolýar onda kardeşler geleniňiz üçin sag boluň. Ýurtdaşlar sizem komment ýazyň gerek bolsa tankydyň ediň pikiriňiz düşünjeňiz bar. Sag boluň watandaşlar. Sag boluň. Minnet diňläniňiz üçin. Sag bol.